Ben bunların iti olurdum, tüydüğünü çalıp verirdim. Men sana pul verdim, yene verdim diyerdiler. Biz seni OBS'ye getdim, bana täze olun, işini öz aýtdy. Senin Ýewropa gelmege, ine anna durdağın kömek etdi diýdi o. Ya oğlum doğru Men gelip Kerim. Oğlum doğru Seva. Oların kurulmasının üstünden geldin sen. yalan, Helsinki fond. yalan kaka Ya. burada. Men sözüm bitirine nädik gelen, maýtjak ben sana. Aytıp ver hani. Bana Alişer Zaylun'un can etti. Alişer Zaylun'un can eden vakti Nur Muhammed Anayf'ın saçını oturttular ekeni komnatında Nur'unca öýünde. Şonda Nur aýtdy bana direş dedi, men sen dedi böyle Ýewropa çykarňalak dedi, nemiş OBS dedi, konferensiýa wa dedi, şoňa dedi agza edilmi dedi, ýani sen adyňdan dedi. Alişer Zaylun'um aýtdy, daway edeli diýip şu taýda Alişer Zaylun'un bilen Nur Muhammed Anayf men adymy OBS'ye ýazdyrdy. O taýda senin ol anna durdynyň gylam ýok, isam ýok. Ya İşte adam. o şu Helsinki fonddan nemetmediniz mi? Agzası deyip çağırmadılar mı seni? Yok. O taýda Nur bilen Alişer Zaylun'un meniň adymy OBS gurulmasyna ýazdyrdylar meniň adymy. Meniň adymy ýazdyrlandan soňra meniň kimligimi suwd etmekli üçin arza ýazmaly diýilende Allam Rahim ýazyp berdi maňa. Meniň öz adymdan aktivist blogerligim barada Allam Rahim yazdı. Bunu İngiliz dilinde perewod etdi ve OBS'ye uğratdı. Bunu Allam Rahim arzasyny ýazyp berdi. Onda Allah Rahim kömek ettirdi sana. Yo, Allam Rahim tam şu taýda maňa arza ýazyp berdi.